Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Aşgabatda çağılar bağlarynyň edara kärhanalaryň öňünde iş gözleýän we iş sorap ýaşaýyş jaýlarynyň girelgelerinde, mektepleriň haýatlarynda bildirişler asýan adamlaryň barha köp göze iýilýändigini Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçysy habar berýär. Bu waka ýurduň medeni aň bilim edaralaryna iş orunlaryny ortaça 15% kemeltmek barada tapşyryk berilen hemde prezidentiň ministrlikleriň birnäçesini birikdirmek we döwlet edaralarynyň birnäçesini gysgaly paýdarlar jemgyýetlerine öwürmek hakyndaky kararlary kabul etmeginiň ideýanyna gabat geldi. Paýtagtyň tas ähli çağılar bagynyň şol sanda Parahat 2 etrapçasyndaky 112-nji Parahat 1 etrapçasyndaky 108-nji çağılar bagynyň öňünde ir sagatlarda onu olay aýal gyýdylary görse bolýar. Olar çağasyny çağılar bagyna alyp gelýän enatalara çağılary her gün irden öýlerinden alyp çağılar bagyna getirmek we çağılar bagyndan alyp öýlerini eltip bermegi teklip edýärler diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň eferde atlandyrylmasydlygyny soran habarçy 13 fevralda gurrun berdi. Habarçy enatalaryň we iş gözleýän denanlaryň ençemesine salgylanyp, olaryň çağılar baglarynyň işlemeýän edara kärhanalaryň aglabasynyň bolsa işleýän şenbe günleri çağılaryny öýlerinde seredip bermegi hem teklip edýändigini aýtdy. Gelin gyýdylar çağany hepdäniň dowamında 5 gün çağılar bagyna gatnatmak üçin 200-250 manat nyrh soraýarlar. Şenbe günleri hem çağılara seretseler onda olar bu tölegin 320-330 manat aralygynda boljakdygyny aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Adamlaryň iş gözleýän ýerleriniň ýene biriniň mekteplerdigini aýdýan habarçy soňky günlerde ilmlaryň kandidaty ýaly ilmi derejeleri ýa-da ýokary bilimi bolan ilmi işgärleriň mektep ýolbaşçylaryna ýüzlenýändigini hem belleýär. Bu adamlar iş bolsa mektep muallimi bolup işe başlamagy taýýardyklaryny aýdypdyrlar. Bu barada Parahat etrapçasyndaky mektepleriň ençemesiniň direktory gurrun berdi diýip habarçy aýtdy. Mundan başga mektepleriň haýatlarynda we ýaşaýyş jaýlarynyň girelgelerinde himiýa, biologiýa, matematika, astronomiýa, fizika ýaly dersler boýunça özleriniň öýünde okuwçylara sapak bermäge taýyndyklary hakynda bildirişler asylýar. Bildirişlerde sapaklaryň narhy we habarlaşmak üçin telefon belgisi barada hem maglumat berilýär. Şeýle-de elitka diýilip adlandyrylýan ýaşaýyş jaý toplumlaryna aýlanyp, özleriniň garaul bolup işlemäge taýýardyklaryny aýdýan adamlary hem köp görse bolýar diýip habarçy aýdýar. Anonim şertde söhbetdeş olan Aşgabatly synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi şeýle ýagdaýyň garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda hem ýüze çykandygyny, şonda keselhanalaryň, saglyk öýleriniň we beýleki edaralaryň ençemesiniň ýapylmagy netijesinde ýüzlerçe adamyň işsiz galandygyny aýdýarlar. İşsiz galan şol ýokary bilimli adamlar dürli işlerde işläp şol sanda öýlerinde sapak berip, hususy ulagynda kirey edip günni görmäge synanyşypdy. Käbirleri owalara göçüp gidipdi. Garaş şu ýagdaý gaýtalanýany meňdeýär sebäbi 2019-njy ýylyň başı işsizligiň täze tolkuny bilen başlady diýip Aşgabatly synçy anonim şertde gurrun berdi. 12 fevralda Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň garamagyndaky muzeýleriň, kitaphanalaryň we medeniýet öýleriniň ençemesine 1 aprele çenli iş orunlaryny ortaça 15% kemeltmek barada görkezme berilendigini Azatlyk Radiosynyň habarçysy gurrun berdi. 29 ýanwarda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda köp sanly döwlet edaralaryny üýtgedip gurmak, şol sanda Ilmlar Akademiýasyna degişli ilmi barlyk institutlarynyň bir toporuny birikdirmek, hojalyk hasaplaşygyny geçirmek hakyndaky kararlary kabul etdi. Resmi metbuatda munyň ykdysadyýety döwlete degişlikden bazar görnüşine geçirmek bilen bagly amal edilýändigi bellenildi. Türkmenistanda bolup geçen täzeliklere we wakalara ýakyndan syn edýän ýerli synçylaryň ençemesi bu çäreleriň onlarça adamyň işsiz galmagyna getirendigini aýdýarlar. Kronika Türkmenistan neşrinde çykan we resmi Aşgabat tarapyndan inkar edilmedik maglumatlara göre soňky görülen çäreler Ilmlar Akademiýasynyň ilmi işgärleriniň 3-den 1-iniň işlerini ýitirmegine alyp gelýär. Şol bir wagtyň özünde resmi metbuatda boş duran iş orunlarynyň sany barada hem ýygyderli maglumatlar çap edilýär. 10-njy ýanwarda Balkan gazetinde çap edilen maglumata göre Balkan welaýetinde häzirki pursatda 300 goly iş oruny boşdur. Ýöne Azatlyk Radiosy bilen söhbetdeş bolýan türkmensanlaryň we synçylaryň ençemesi yerli häkimetleriň işe yerleşmäge baran işgärlerden propiska soraýandygyny we ýaşamagy şert döredilmeýändigini aýdýarlar.